Syýamdan maksat. Syýam her sapar Aý ok goýberäýen. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezine amanu kutiba aleykumus siyam kema kutiba alellezine min qablikum leallekum tattakun diýip geçen sapar okapdyk. Ana, şu ýerde Ey imanly bendeler Diýdi, hä? Eý, imany barlar diýdi. Eý, imanly bende, sen kada gerekmi saňa? Bir kada öwredeýinmi saňa diýdi. Ana, ýa eýýuhellezine amanu diýse, ýa eýýuhen nas diýse, bir kada öwretjek yzyndan. Yzyndan bir kada öwretjek. Bir kada öwredeýinmi saňa diýdi. Saňa siýam parz boldy diýdi. Saňa siýam parz boldy diýdi. Siýam diýip ýaňy aýtdyk ahara. Siýam saklanmak, çetde durmak, sowm sözüniň soňundaky manysy. Iýip içmekden özüňi saklamak. Iýip içmekden özüňi saklamak arasynda oturyba. Çetde durmak, berhiz etmek, siýam. Ana siýam diýenden Allah Taala näme diýjek? Näme diýip dur? Eý bendäm, seniň käbir ýaramaz endikleriň bar, taşlaman ýöň, taşlap bilýäň, bir taşlajak bolup bir gör any diýýär. Ha? Düşündikmi, düşünmedikmi? Eý, ana siýam sözünden maksat. Eý bendäm, Seniň käbir ýaramaz endikleriň bar. Käbir endiklerimiz barmy ýokmy? Hemmemizden bar, hä, ýaramaz endik. Ýaramaz endik dürli-dürli. Dürli-dürli ýaramaz endik diýen. Hudaý saklasyn. Käbir mekruh ýaramaz endiklerimizem bar, haram endiklerimizem bar, neuzubilla. Bir ýaramaz. Ýönekeý bir endiklerimizem bar, etmeli däl-de, ýöne eliň baryberýär, hä? Käbir endikler bolýar dämi, hä? Ýa-da bolmasa, e, bendem saňa ýaraşjak gowy bir amally bar diýýär ikinjisi. Ýaradylyş tebigatyňa, ýaradylyş tebigatyňa gelişýän gowy işler bar. Etmän ýörsüň şolary diýýär. Bir senä bir şony bir etip bilýäň, bir etip bir bir etip görjek bolup bir gör hany diýýär. Meselem, ýa birinji aýdany ýaramaz endikden, meselem, indi aýdybermedin, aýtman goýsaň wagyz bolmasa, hä? Nasy bardyr, ýaramaz endik, çilimi bardyr. Hudaý saklagaý, Hudaý saklagaý. Hiç kim görmän dula, nätdiň-eý özi her wagtdan, her wagtdan diýse, nemet goýberýän. Hawa. Haw, men ahyr namaz, namaz bilen oň zadyň işi ýok ahyr, bir balyk salyk iýip goýberseň yzyndan neme o? Diýse, aý, bolupdyr, balyk bolýamy ahyr? Hawa, bolýa ahyr, men bilýän ahyr, sen bilmeseňem, o bilýän eken-de o. Men bilýän ahyr, öňkülerem şeý diýýärdi ahyr, balyk bilen neme diýýärdi ahyr. Hawa. Diýse, nemet goýberýän, hä, käbir endiklerimiz bar. Ondan geliberse, gybet, hm, neuzubillah, gybet, bir adamyň kemsini tapmak. Aşgaýdyn pirimiz näme diýen eken? Aşgaýdyn pirimiz näme diýen eken? Haýsy bir adam adamlaryň aýbyny tapyp başlasa, şony bil ki, özünde aýyp köpdür diýipdir. Aşgaýdyn pirimiz aýdan gepi. Gowy aýtdy. Haýsy bir adam adamlaryň aýbyny tapyp başlasa, şuň ýaly adam bar, şuň ýaly näme diýsem, güýçli adam diýäýeli-de. Güýçli adam. Dogry gelen adamy tut, dogry gelen, özüni gowy tanamaýan adam bolubersin, aňarky köçeden, aňarky obadan dogry gelen adamyňy tut, tut-da, eý, şunda ýaman häsiýet ýokdur, şonda diýseň, şondanam bir zat tapyp berýär. Şondanam bir ýaman, ýaman nämesini tapyp berýär. E, goýsana ony, o geçen sapar maşyna mindirmän gitdi diýip. Kemsitmek, hak iýmek, hak iýmek, hak iýmek diýen hökman biriniň puluny iýip galmak däl, ha? O düşünikli zat o. Ha? Hak iýmek, biriniň hakyny iýmek. Biriniň hakyny iýmek diýeni iň kiçisi. Biri seni sylap, biri seni sylap, aý sag bol, aý zat diýip dursa, Çenden aşa şoňa hyzmat etdirmek hem hak iýmek eken. Biri seni sylap, sylady seni, o e, bolýa diýip ýanyňda o egilip dur. Senem şoňa çenden aşa hyzmat buýursaň, ana hak söz eken. Olam biriniň hakyny iýmek boljak eken. Biderek gürlemek, Manysyz, biderek gürlemek. Bulam ýaman endikleriň içine girýän eken. Biderek. Manysy ýok. Eý, wagt geçsin diýip, gepläp oturmaly-da bir zat. Eý, wagt geçsin. Gürrüň tap diýseň, tapaýýar-da. Hawa. Hop, indi bu bulary aýtmasagam bolar. Pensiýa çykan adam wagt geçirmek üçin, pahyr nätsin-ä, wagt geçirmek üçin şaşka, Karta, şiş-beş, wagt geçirmek üçin. Bulam ýaman endige girýän eken, o düşünikli ahyr. Ýagşy bir ýere baryp, o çykar nemeni, dym bolmasa agzaçara çenli bir-iki partiýa diýip. Boş geçirmek, bulam ýaman endige girýän eken. Ana, Ikinjisi näme diýdi? Eý, bendem, saňa ýaraşjak gowy bir amalla bar. Ýaradylyş tebigatyňa gelişýän gowy işler bar diýdi. Sen etmeni ýöň, edip bilýäň, eliňden gelýä şo. Bir etjek bolup bir gör ony, dym bolmasa arazada. Dym bolmasa arazada. Araza, Ramazan geljekki bir ýylyň maýasy eken. Işleriň amal maýasy. Maýa hemme düşünýär ahyr, hä? Geljekki bir bir ýylyň amal maýasy. Şondan ugur alyp, şondan ugur alyp, näme diýýäs, o gatygyň içine taşlaýan zat ady näme? Uýutgy, uýutgymy, näme, hä? O maýa-da, maýa, hamyr turşam şondan bolýar. Biraz çykyny taşlap goýberseň, biraz zat etip bolýar-da. Ramazan Arazasy Ramazan arazasy ana Allah Taala la'allakum tattakun diýdi. La'allakum tattakun diýdi. Özünden özi adam özi duýmany, özi duýmany, özünden özi kalbyna näme gelýän eken? Allaha ýakynlaşmak. Baryp ýatan alkaş bolsam özünden özi bir sogap edesi gelýän eken. Bolmasa sogapyň Ýalňyşybam edip goýmaýan adam şu. Ýalňyşybam sogap etmeýän adam özünden özi sogap edesi geläýýän eken-de. Arazada. Arazaň hormaty. Şo dereje arazaň hormaty Es-sowmu medresetun Ramazan medresedir diýe. Bir adamlara bir zat öwretmäne ukyply aý. Şoň üçin sen edip bilýän amallaryň we etmeli ýöň şolary diýdi. Käbirlerini ýadyňyza salyp goýberýän, käbirlerini. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Yunus aleyhisselam mı? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalim. Kimde kim günde yüzce gezek Kimde kim günde ýüzje gezek gelse, aýtsa, başyna gysynyşma gelmejek, eger-de gysynyşma başynda bolsa, aýryljak. Günde ýüzje gezek. Ýunus aleýhissalamyka, ha? Ýa Allahu ente Rabbi we ene abduk diýip kyrkja gezek. Ha? Dym bolmasa arapçasyny bilmeseň terjimesini aýdybermeli. Eý, beýik biri bar, sen-ä meniň Hudaýym, Menem seniň guluň diýip, Menem seniň guluň kyrkja gezek aýdyp goýsaň, özüň gulluk etmeseňem, dilden bolsam aýtdyň ahyr. Hasbunallahu we ni'mel wekil diýip ýüzje gezek. Hasbunallahu we ni'mel wekil diýip, terjimesi. Eý beýik biri bar, senden başga süýenjim ýok diýip. Senden başga süýenjim ýok, eý beýik Biribar. Hä? Özüň gaýrat edersiň bir, özüň bir gorak gezmeseň, eý beýik Biribar. Ýa Ependiniň garyndan depende wah arkam diýipmi? Hı? Wah arkam, wah garnyňdan dep dursa, arka näme diýse, arkam bolanda garyndan dep bilmerdiň diýipdir. Ýa Alimu ýa Hadi 20 gezek. Ýa Alimu ýa Hadi Her namaza 20 gezek aňsatja Ýa Alimu ýa Hadi. Bilmedikler terjimesini aýdaýýa. Bilmedikler terjimesi. Ýa Alimu, eý alym bolan Perwerdigar, bilmedigimi öwrediger. Ýa Hadi, eý, ýol görkeziji Perwerdigär, adaşsam ýola salyp dur özüň. 20 gezekden. Kyn zat däl, hä? Hop. Allahumma ejirna minen nar akşam bilen ertir namazynda dym bolsa terjimesini aýtmaly. Eý beýik Biribar, dozahyňdan gora göri diýip ýedi gezek, jennetiňe sala göri diýip sekiz gezek aýt durmaly diýýär. Estagfirullahal azim, düýnem tarawada aýtdyk ha. Ýuwup durmaly kalbymyzy, kalbymyzy ýuwup durmaly. Kalbymyzy ýuwup durmasak, amallarymyz käbirleri ýapyşman galyşy mümkin, ha? Amallarymyz, ha? Poslan bolsa, zeň bolsa, zeňiň üstünden kraska çalanyň bilen durmaz o. Şöyle dämi? Öňünde zeňini aýyrmaly, najdaklamaly. Ha, soň ony muny bir zady çalyşdyryp, soň yzyndan kraskalasaň durjak. Şoň üçin Estagfirullahal azim oňarsak 202 gezek ertir namazyndan öň, ikindi namazyndan soň 101-den. Oňarmasak gününe 101 gezek hem bolar. Hawa. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Pygamberimizden Hazret Ali kerremallahu veçhe Hazret Ali öğrenen bolsa Hazret Ali'ye ýörite öwreden bolsa Hazret Ali hem kim? Giýewi ahyr, ha? Giýewine ýörite öwreden bolsa La ilahe illallahul melikul hakkul mubin diýip. Kimde kim şony endik etse özüne aýtmany endik etse pul gysynyşmasyna düşmez diýipdir. Pul gysynyşmasyna düşmez. Jübüsi hemişe pully bolar, gerek wagty pul tapar diýipdir. Gyzyny berip goýupdyr ahyr, gysynmasyn diýe-de. Hop. El cennetu muştakkatun ila arba'i naferin. Taliul Kur'an, hafizul lisan ve mut'imul ci'an ve saimi fi şehr Ramazan. Hemmemizem cennete hewesimiz bar. Hemmemize wah jennete girişse wah diýip, ha? Jennete. Jennet diýse her adamyň kellesine bir zat gelýän eken. Jennet diýse. Gowy iýip içmäni gowy iýip içmäni gowy görýän adama jennet diýseň derrew gözüni ýumakka Oho, jennetiň içinde naharlar aýt bar diýip, içinde. Oh, saçaklar, her saçak açyldy dastarhan diýýärmi, saçak açyldy, 70 dürli, hawa, şwedskiý stol, 70 dürli nahar, oho. O, oň içinde, oň içinde, o, aýdyp oturma, oň içinde. Jennet, jennet. Kuranda aýat bar. Allah Taala kyýamatda, ýagny jennetde güni goýmaz diýip. Gün ýok. Gün ýok diýip. Gün ýok. Gün bolmasa, a nädip bişsin ol nemele? Miwele nädip bişsin? Allaň nury bilen. Allaň nury bilen bişjek. Bir. Ikinjiden şäniki ýok miweleriň. Bir şänikli iýseň bir hili oňaýsyzrakmy näme? Süýji garpyzy öňüňe aldyň, indi indi jişlediň, içinden bir şänik çykyp agzyň içinde aýlap oturmaly, şänikini çykarmaly. Gepiň gysgasy muamma bir gysynyşmasy bar. Jennetde oň ýaly zat ýok. Şäniki ýok. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden jennetiň miwelerini soran wagtynda jennetiň miwelerini wah men ony nädip düşündirsemka size e bir injiri aýdaýmasam diýipdir. Näme diýen o? Injiri aýdaýmasam diýipdir. Injirde şänik barmy? Şänik ýok ahyr injirde. Gepiň gysgasy Jennete hemme höwesli. Biri naharyna, biri hüýrüne, biri gylmanyna, gepiň gysgasy biri aýlanyşmasyna hemme höwesli. Ýöne jennet dört dürli adama özi höwesli eken. Jennetiň özi höwes etjek eken. E şolar bir tizräk maňa geläýsin diýip. Birinjisi, Kuran okap bilýän adam. Ylaýym okap bilýänleriň hataryna girgeýmiz. Dym bolmasa Ramazanda birje harpyny öwrenip, hä? Birje harpyny öwrensegem, Kurany açyp, içinden bir elipi, geçen sefer aýtdyk, ha? Bir elipi tapyp bilsegem, ana ahyr, ine elip şu. Diýsek, şolam uly zat. Inşallah indiki ýyl B bolar. Ha? R bolar gidiberer o. Inşallah elif lam mim elif lam ra diýsek, Huda buýursa. Taliul Kur'an. Kur'an okup bilen adamlara cennet höwes etjek eken. Hafizul lisan. Dilini gorap bilen adamlara, dilini saklap bilen adamlara cennet höwes etjek. Mut'amül jian Allaha şükür ýurdumyzda aç ýok. Ýöne araza tutan adamlaram magnawi aç-da. Güni bilen aç-da olaram. Eliňden gelse agzaçaryny berseň, Allaň wadasy bar, kim meni arazadarymy agzyny açdyrsa, kyýamatda men onuň özüni, onuň agzyny özüm açdyraryn diýip. O Allaň beren agzaçaryna barmak nesip etgeý, bu ýerde näme bolmaz, ha? We saim fi şehr Ramazan. Ramazan aýynda arazasyny tutýanlaram jennet hewes et durjak diýe. Lil jenneti babun yuqalu lehu reyyan la tadhuluhu illa saimun ve huve mev'udun bi liqaillahi fi cezai savmihi. Sadaka Resulullah. Cennetde bir Reyyan diýen bir gapy diýesmi derweze bar eken. Gapy diýsek kiçiräk bolup galar. Jennetde bir Reýýan diýen bir derweze bar eken. Ondan hiç kimi girizmeýän ekenler. Diňe kimler girjek? Araza tutan adamlar girjek. O gapynyň hem üstünde ýazuw bar diýýär. Kim şu gapydan girse, Allahyň ýüzüni görmeklige kepillik bar diýip. Şu gapydan bizem girgeýmiz ilaýym. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezi unzile fihil Kur'an huden linnas diýip gidiberýär. 185-nji aýat. Ramazan aýy Kur'an inen aýdyr. Ol Kuran adamlary dogry ýola gönükdirýän, özünde hidaýat bolan, özünde hidaýat bolan, sogaba ýakyn bolan aýdyr, ýaňy aýtdyk ha, hidaýaty bar, bu aýyň hidaýaty bar. Şu aýa kim açyk bolsam syladymy, hidaýaty bar, özünden özi çekýär sogaba. Özünde hidaýaty bolan, sogaba ýakyn aýdyr. Haky nähakdan aýyrýan aýdyr. Sizlerden haýsy bir adam şol aýa gabat gelse, ha, ine bu nememizde ine muftiýetden gelen terjimesinde Ramazan aýyna erişse, şonuň arazasyny tutsun diýe. Tutsun. Tutsun. Näme üçin tutsun diýdi? Felyasumh diýdi. Tutsun diýdi. Muny eşidip ýören adam tutýar ahyr muny. Eşidip ýören adam tut diýe. Eý bendem tut diýe. Tut diýeni öňünde aýtdy. 183-de aýtdy. Bu 185. Indi tutsun diýdi. Eşitmän ýören adamam aýtyp goýber diýdi. Bir eşitmän ýören adam bu aýtyp goýber diýdi. O pahyr gorkup ýör diýe. O pahyr gorkup ýör. Eý, 30 gün araza men-ä oňarmaýan şony ahyr. Bu tüýkürigiňem ýutup bolmasa-da ahyr. E, men-ä oňar gorkup ýör pahyr. Eý, araza tüýkürik ýutmak bolmaýan eken ahyr. Tüýkürigiňem ýutsaň açylyp gidýän ahyr diýip gorkup ýör. Araza tutsaň gözüň ýumup gezmeli eken ahyr. Bir ýere gözüň düşüp gitse hem bolmasa ahyr. Eý, men-ä oňarmaýan ony diýip ýör. 30 gün ahyr men ahyr näme keselim bar, açlyka çydamaýan, ýene näme, ýene näme. Sen şoňa bir aýtyp gör diýe. A 30 bolmasa 9 bolaýsyn diýe. Başyndan, ortasyndan, ahyryndan ha. A 9 oňarmasa bir üçüsi bolsun. E üçi oňarmasa dymamasa birje bolsun diýe, felyasumuh diýe. Şony boş iýibermesin diýe. Ramazan aýyna gelip ga, Ramazan aýyna gelip hemme şertleri özünde bar bolsa, mümkinçilikleri bar bolsa, arazasynam tutmasa, bir işläp işläp kirlen adam kirlek gitdi, näme diýeli, kömür düşürdim, häzir kömür ýok, Allaha şükür. Allaha şükür, Allah bize berip goýan nygmatlara şükür. Kömür düşürdi, e, sement düşürdi da. Simenti düşürdi, pulunam aldy, görkezdiler, ýuwunyp git diýip. Banýam girdi, hammama girdi. Girse hemme zatlar ba, is suwam ba, soganam ba, hemme zadam ba. Içinde bir, bir ýarym saat oturdy. Ýuwunmak ýakanok. Ýarym saat oturdy, derlepem akybam başlady. Kirleri. Aňyrky gapydan çykyp gitdi. Gizlenip. Ýuwundy diýäýsin diýip. Ana, tutsun diýdi. Ve en tasumu hayrun lekum diýdi säl aňyrrakynda. Eý, bendäm diýdi. Käbir adamlara arazany açmana men rugsat berdim diýdi. Kimle? Kesel. Kesel ahyr. Kesel adam açmana rugsat berdim diýdi. Mysapyr bir ýere gitip barýa. Ýa Aşgabatdamy, Maryrdamy ogly bar, gyzy bar, şoňkyna gitip barýa. Ýa ogluny yzyna armiýa gitip barýa. Bir ýere gitip barýa saparda. Şoňa açmana rugsat berdim diýdi. Ýöne şolaram-a mümkinçiligi bolsa tutsa gowy bolardy diýýär. Gara. Mümkinçilik gyn ahyr, ýolda ahyr. Nädip agzyňy açjak, nädip serenlik etjek, gyn ahyr. Ýöne şu gynansam bir tutsa gowy bolardy diýýär Allah Taala. Häli bulary aýtdy dur. Häli öýüňde arkaýyn ýatyp däl, häli bulary aýtdy dur. Ve en tasumu hayrun lekum. E tutsa gowy bolardy ýöne diýip. Günlerden bir gün Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem münbere çykdy. Birinji paýasyna çykan wagtynda öňki etmedik işini etip goýberdi. Ämin diýip goýberipdir. Ikinji paýasynam çykdy, ämin diýdi. Üçünji paýasynam çykdy, ämin diýdi. Hutbany okady, namaz gutardy. Namazdan soň hemme sorap bilmeýär pygamberimizden. Käwagt käwagt Äli inşallah indik sapar bu dogry gelende aýdarys. Käwagt pygamberimizden şo dereje edepli sahabalar a sahabalar şu dereje edepini saklaýar pygamberimiz ýanyndan. Özi aýtyp bermese göneden göne maňa sereteý diýip ýok oň ýaly zat. Bir aýtyp berip bir zatlary diýip ýok oň ýaly zat. Käwagt käwagt çekinýärler pylan zady sorasam edepden çykarynmyka nähili bolarka ýok. Käwagt käwagt bir arabyla gelýä. Araby diýen kimdi o? Gumdan gelen araplar. Arabyla gelýä-de, arabyla nemede oturmaýar, düýeden postuny taşlap kepleýär ahyry. Gelip, Eý, Muhammet! diýip gürrüň başlasa, käbirleri begenip oturýardy, Häzir bir zat soraýsynlar, bir öwrenip alaýylar diýip. Olar pot-pot soraýar-da, şeýdip hemme sorap bilenok. Abdurrahman ibn Awf daýaw adam daýaw boluberýär-de. Öňem aýdypdyk. Hezreti Osman ýaly 700 düýeni ýüki bilen bar gitsine berdim diýip bilýän adam-da. Hezreti Osman ýaly 700 düýeni ýüki bilen Eý, berdim gitdi diýip bilýän adam, 700 düýeni ýüki bilen. O döwürde, indi häzir pul bilen näçe boluşyny men bilemok, daýaw adam daýaw boluberýär, pygamberimizden sorapdyr-da. Ýa Rasulallah, bu edeniňize düşünmedik diýipdir, öň-ä görmändik muny diýipdir. Özüňde özüň biri soradymy senden ýa bir özüňde özüň bir dileg etdiňmi, ämin, ämin diýdiň diýipdir. Hä diýipdir. Ýa men münbere münen wagtymda Jebraýyl geldi diýipdir. Jebraýyl geldi diýipdir. Osun dileg etdi diýipdir. Inşallah öňem aýtdyk, ine häzirem aýdýas. Minberde imam oturan wagtynda iki hutbaň arasynda dilegiň kabul bolýan wagty %100. Minberiň üstünde dilegiň kabul bolýan wagty. Dilek galmaly wagt şo. Iki hutbaň arasynda imam içinden salawat okup oturýar dämi? Minbere mündi pygamberimiz Jebraýyl aleyhisselam aýtdyr. Eý Muhammet diýipdi. Ene-atasy bolup, ene-atasy bar bolup, ene-atasyny sylap, hormatyny ýerine ýetirmän, dilegini alyp bilmän galan oglanlaryň soňy hor bolsun diýipdir. Ämin diýip aýtdym men diýipdir. Dogry dämi ahyr? Ene-atasy bar bolup, Hormatyny ýerine goýup bilmäni, dilegini alyp bilmän galan ýigitleriň soňy hor bolsun diýip aýtdyr. Ämin diýip aýtdym diýdi. Ramazan gelip-de, Ramazan gelip-de, ähli mümkinçilikleri bar bolup, mümkinçiligi bolmasa indi Huda bagyşlar. Ähli mümkinçilikleri bar bolup, arasasyny tutmadyk adamlaryň soňy hor bolsun diýipdir. E menem ämin diýip aýtdym diýipdir. Saňam ummat bolup, seni hormatyňy ýerine goýmadyk adamlaryň hem soňy hor bolsun diýip aýtdym diýipdir. E muňam men ämin diýdim diýipdir. Dym bolmasa Muhammet diýen wagtynda aleýhissalam diýip goýmasa, Muhammet diýende sallallahu aleýhi we sellem diýmese soňy hor bolsun diýipdir. Günlerden bir gün Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem indi köp kynçylyklaryny başyndan geçirdi. Hatice enemiz gitdi. Süýenjigi, syrdaşy Abu Talyp gitdi. Magraja çykyp gelen bilenem häli köňli jaýynda däl. Alla bir begendirdi muny. Alla bir begendirdi, elliden geçip gitdi ýaşy. Ýaşy elliden geçdi, käbirleri 52 diýe, käbirleri 54 diýe. Ýaşy elliden geçip giden wagtynda Mariýa Kyptyýe diýen gyrnagyndan bir ogul berdi Alla. Perzentleri dünýäden geçdi dämi? Birje gyzy bar, ogullary gitdi ahy, indi ogul berdi Alla. Begenji içine syganok. Oýlap görüň ahyr. 50 ýyl garaşdy ahyr. Begenji içine syganok. Günden güne, günden güne ösüp barýar. Pygamberiň perzenti ahyr. Biziňki ýaly däl ahyr. Pygamber perzenti günden güne ösüp barýar. Aňyrky çagala Ýedi aý, sekiz aýda ýörese, bu bäş-alty aýda ýöräp, aňyrky çagala sekiz aý, on aýda geplese, bu alty aýda gepläp, derrew göze ilip, ýaşam üç-dört ýaşyna ýeten wagtynda birden tarpa döşegi kesel bolupdyr. Döşege münüpdir, pahyr. Ismam uly, o döwürdem şprisem, ukalam ýok. Pygamberiňem çagasy aglap başlapdyr pahyr. Şu dileg edip, dileg edip, dileg edip, ýöne uly dilegi etmändir ýöne. Uly dilegi kyýamete goýdy dämi? Dileg edip, dileg edip, eý Huda beýik biri bar, eý Huda beýik biri bar diýip, dileg edip oturyşyna çaga özünden özi Allaň emri bilen turup, ýügürip daşary çykyp gitdir. Turup ýügürip daşary çykyp gitdir. Çaga-da o. Indi ýügürip ýören çaga, indi ýügürip ýören çaga, 3 ýaşmy, 4 ýaşmy? Ýöne pygamber çagasy bolandan soň, häzirki çagalaryň bir hawa 6 ýaşynymy, 8 ýaşyna deň aýmaly, pygamber çagasy ahyr. Jebraýyl aleyhissalam geldi diýe. Öňki ýaly däl, Ýa gelenden bir zat basmaly, wehiý getirdi-da. Bir zat basmaly, bir agyr ýük basan ýaly bolup gitmeli, ýa-da bir başga bir nemeň suratynda gelmeli. Ýok. Göni özi gelipdir. Pygamberimizem ogluna seredip begenip dur. Ogly oýnap ýör çagalar bilen. Arkasyndan gelip salamlaşyp Ýa Rasulallah seret dur ahyr, görüp dur. Ogluň gowy görýäňmi diýipdir. Wah diýipdir, wah sorama diýipdir. Wah diýipdir. Ýere göke ynanamok diýipdir. Wah diýipdir. Jebraýyl aleýhissalam aglak goýberipdir. Oňa näme boldy? Kyýamat ýakynlaşdymy ýa näme boldy? Ee, diýdi. Men bir özüm gelenok diýdi. Ýoldaşym bar diýipdir. Azraýyly getirdim ýanynda diýipdir. Bugün diýipdir, ogluňy alyp gitjek diýipdir. Sen şu ýere göke ynanman duran ogluňy alyp gitjek diýipdir. Ýöne, ýöne diýipdir. Şony men bilenimden soň, şony bilenimden soň perişdeleriň hemmesine buýruk gaýtdym. Eli dilegde diýipdir. Perişdeleriň hemmesine buýruk gaýtdym, elleri dilegde diýipdir. Senem bir dileg etseň diýipdir. Ogluňy alyp galyp bolýar diýipdir. Senem bir dileg et diýipdir. Dym bolmasa. Seni ölýänçäň durar, durar ýaly et bolar on diýipdir. Bir dileg etseň bolan diýipdir. Pygamberimizem oýlanypdyr, be, Jebraýyl, Jebraýyl diýipdir. Men ogul soramana gelmedim ha bäri diýipdir. Men ymmat diýip geldim ha bäri diýipdir. Onda menden pygamber bolarmy diýipdir. E men tabşyraýyn diýipdir. Oglum tabşyraýyn. Oglum bersem, oglum ýerine Hudaý tala. Men diýen ogullary berer ummatymdan diýipdir. Meni ýüzüm tutjak ogullary berer diýipdir inşallah. Men onda getireýin rugsat berseň diýip baryp Oglum, ýör, bir myhman geldi, seni alyp gitjek diýipdir. O pahyram çaga-da, begenip, begenip, Däde, täze geýimlerim geýemmi diýipdir. Şonda Pygamberimiz ýok diýipdir. Sen şunuň ýaly bir ýere gidýäň diýipdir, o ýerde täze geýim gerek däl diýipdir. Pygamber çagasy-da derrew düşünipdir. Onda elinde bir oýnap ýören zatlary bar eken, aşykmy, zatmy? Amanata bir tabşyraýyn diýipdir. Ah. Pygamber ol. Bu amanata bir gaýdaýyn diýipdir. Baryp amanaty tabşyryp elindäki oýunjaklary aşykmy näme ony bilemizok. Süňkden bolan bir zatdyr, bu oýundyk, oýundyr zatdyr. Amanaty tabşyryp Baryp ýaňkylar bilenem hoşlaşyp, maňa gara. Çaga, dört ýaşyndaky çaga, olar bilenem hoşlaşyp, razylaşyp, razy bolaweriň diýip, ýolda gelişine sahabalar bilenem hoşlaşypdyr. Hemme haýran, Näme boldy bir baýyma? Hoşlaşyp ýör bu diýip, gelip içeri giripdir. Ezrail aleyhisselam jaýyň bir muşunda otyr. Dädem jan diýipdir, şo aýdan myhmanyň şomy diýipdir. Hawa, şo myhmanym şo diýipdir. E, mene gorkup bar, gorkup barýan bu myhmanyňdan diýipdir. Wah, oglum, oglum diýipdir. Diňe sen däl, Sendenem başga köpleri gorkuzan bu zat bu diýipdir. Köpleri gorkuzandyr bu diýipdir. Eneden atany aýyrandyr bu diýipdir. Derrew birden kellesinde agry tutdy diýe İbrahim janyň. Däde däde kellem agyryp barýa diýip aýtdy diýe. Pahyr. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim jany öňüne alyp Cebrail'e seretdi diýe. Dostum Ezrail'e bir aýtsaň bir janyny agyrtman alsyn diýip aýtdy diýe. Bir aýt goýber bir agyrtman alsyn diýipdir. Birden sandyrady, sandyrady da Pygamberimiz ýüzüne seretdi da gülüp jan berdi. Pygamberimiz hem özi ýuwdy, özi kepelledi, özi namazyny okup ýerledi. Ýerlep bolup aglak goýberdi. Şonda sahabalar bizi bagyşla diýdi. Ýa Resulallah, sen bize etme diýen zadyň özüň edip otyň dämi diýipdir. Özüň aglama diýdiň ahyr diýipdir. Dogry diýipdir, men aglama diýdim, ýöne siziň boluşyňyz başga, meniň boluşym başga diýipdir. Häzir men diýipdir, hasap-hesip etdim diýipdir. Oglumy ummatyma çalyşdym diýipdir. Oglum ummatyma çalyşdym diýipdir. Şoňa gysynyp durun, indi soňundan geljek ummatla şu çalyşanyma laýyk bolarmyka ýa ýokmy diýipdir. Oglum şulaň ýerine berdim. Şola bir sünneti ýerine ýetirermi ýa ýokmy diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meniň oglumyň ornuna şeýle ogullar geler inşallah diýipdir. Şeýle ogullar geler diýipdir. Iň soňky deminde ümmatym ümmatym diýip giden Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmatym ümmatym diýip giden Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbrahim janyň İbrahim janyň janyny. Biziň ýerimize, biziň ýerimize Ybraýymyň berk goýberdi, bizem Pygamberimize laýyk ummat bolmak bizem nesip etgeý. Pygamberimize laýyk bolgaýmyz. Diňe diňe özümiz däl, ine izinden aýtdy Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Meni yzymy tutup, sünnetimi ýerine ýetirse, özünden başgany-da oýlasa, Näme diýdi? Diňe özümiz däl-de, özümden başgany-da oýlasa, jennete maňa oglumy ýerine ummatlarymy getirse, men şu ummatymdan razydyryn diýdi. Jennete oglumy ýerine ýanyna özi bilen bile diňe özümiz gelip ýörmäni metjide diňe özümiz gelip ýörmäni ýanymyzda ýene birini getirsek inşallah Pygamberimiz razy eden bendelerden, Pygamberimiz razy eden ummatlardan bolarys. Ahyry dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Bu ýerde eşiden mesele mesaýlarymyzny sogap dörän bolsa şu sogabyny öňinçe Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bahşetdi. Öten geçenlerimiz ruhlary şat, ahiretleri abat bolup Perzentlerimizem, nesillerimize Pygamberimiziň ýolunda ýörmekligi nesip etgeý, eý Hudaý Beýik Perwerdigär Alem. Akylly, huşly, ilmi, idrakly edip, garragan halymyzda enesini, atasyny sylan perzentlerden eýlesin, eý Hudaý Pake Perwerdigär Alem. Mümkinçiligi bar bolup, araza tutýan perzentlerden eýlesin, eý Hudaý Beýik Perwerdigär Alem. Günälerimizi bagyşlap, Diňe özüniň günasyny däl, ymmaty Muhammediň günasynam soraýan bendelerden eýlesin, eý Huda Beýik Perwerdigär Alem. Bizem bir Kuran okaýan bendelerden eýläp, eý Huda Beýik Perwerdigär Alem, jennete giren wagtynda kany Kurandan okana diýse, Kurandan okup bilen ýerimize çenli derejemizi Allaň özi bersin. Jennetine girizip didaryny görkezsin, namaýy amalymyzy sagymyzdan bersin, çepimizden bermesin. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alemin. Muň ýaly metjitlerimizi açyp goýan prezidentimizem jany sag, başy dik, il ýurt bähbitli işleri tutan tutumly işleri rowaç bolsun. Hany halkymyza prezidentimize haja aýda. Kerimde Allahym Kuran Amin. Kerimden aýat öwrülen hem-de wagyzlaryň, okalan namazlaryň dergähe.